Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow jemgyýetçiligiň öňüne täze keşipde çykdy. Türkmen media we medeniýet serişçileri prezidenti inni äýnekli keşipde görkezýär. 25 aprelde geçirilen ministrler kabinetiniň we döwlet howpsuzlyk geňeşiniň bilelikdäki mejlisine prezident Berdimuhammedow täze keşipde ýagny äýnekli gatnaşdy. Döwlet eýetçiligindäki media we medeniýet serişçileri prezidenti inni gözi äýnekli görkezýär. Mundan ozal döwlet medeniýeti prezidenti bu keşipde görkezmänni. Döwlet eýetçiligindäki medeniýet çaparlary Türkmenistan we Neytralny Türkmenistan gazetleriniň 26 aprelde çapdan çykan sanlary hem prezidentiň gözi äýnekli suratyny baş sahypalaryna ýerleşdirdi. Türkmenistanda däp bolan kadalara laýyklykda döwlet başlygyny daşky keşbini üýtgüdüni döwlet edaralaryna, çağalar baglaryna, mekdeplerde, ýokary okuw jaýlaryna eýetçiligiň görnüşine garamazdan ähli edaralarda prezidentiň portreti üýtgüdilýär we edaralaryň işgärlerinden täze portreti satyn almak talap edilýär. Pensionu ony ýylyňyny göz äýnekli çykan Berdimuhammedowyň portretleriniň ýurt boýunça üýtgüdiljekdigi ýa-da däldigi barada häzirlikçe maglumat ýok. Prezident Berdimuhammedow kä sport eşigine, kä harbaly wagtda, kä erkin gündelik eşikde köplenç resmi wagtda ýygy-ýygydan jemgyýetçiligiň öňüne çykyp durýar. Ýöne şol bir wagtyň özüne beýleki döwlet emeldarlary bir sydyrgyn gara kostyum jalbar, gara galstuk, ak köýnek geýmeli edilýärler. Prezident döwlet telewizionýasynda halkyň öňüne sport bilen meşgullanýan keşipde görkezilende, ol esasan ak renkli çep döşüne dürli nagyşlar çekilen sport eşiklerine, sport çäresine gatnaşan wagty onun gapdalynaky döwlet emeldarlarynyň ählisi başdan ayak ýaşyl renkli sport wagtlaryna bürünmeli edilýärler. Ýöne meselem şeýle çärelere prezident Agtygy Kerim ýa-da ogly Serdar bilen gatnaşdy. Olara prezidentiň geýinen egin eşiklerine çalymdaş ýa-da edil bir meňdeş renkde egin eşik geýmäge ruhsat berilýär. Türkmenistanyň prezidentleri ýurt içinde we dünýä jemgyýetçiliginiň daşky keşiplerine wagtaly girizýän üýtgeşmeleri bilen tanalýarlar. Ýa-da ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň wezipe girişendäki du ak saçy wagtyň geçmegi bilen garalyp başlapdy. 1999-njy ýylda ýurdun ozalky prezidenti Saparmurat Niýazowyň saçynyň renkine üýtgeşme bolupdy. Onuň saçynyň renki ak renkden ilki gyzyl goňur renkge öwürilipdi. Niýazow saçynyň renkindäki üýtgeşmeleri 1997-nji ýylda ýüreginden operasiýa bolan soň saçy düşüp Hytaýly saç lukmanyna görünmegi, renkdäki üýtgeşmeleriň bolsa şonuň netijesidigini aýdyp düşündiripdi. Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň fevralyna ýurdun prezidenti wezipesine girişende ol çağlaran saçda kasam kabul edipdi. Wagtyň geçmegi bilen Berdimuhammedowyň saçy hem garalmak bilen boldy. Ýöne 2018-nji ýylyň 26-njy iýulynda Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki media we medeniýet serişçileri çala çağlaran saçly prezidentiň keşbini jemgyýetçilige ýetirdi. Döwlet medeniýeti Berdimuhammedowyň ýylyňyny duýdansyz gözi äýnekli çykmagyny hem de onuň saçynyň renkiniň birden çağlaryp başlamagyny tesbirlemeýär.